Maksatly gerçek hududy kärhanasy 2018-nji ýylda ýetatlandyryldy. Umumy meýdany 2 hektar töwereg tutýan bu zawod bir näçe bölümleri özüne jemleýär. Bu kärhana ulus kabel haryk nyşany bilen ýurdumyzda ilkinji bolup, ýaşaý saýlary we idara binalary üçin ýetlenen elektrik mis kabelleri öndürmäge başlady. Şeýle önümçilik ýoly goýmak maksady bilen döwrat tehnologiýalar oturdyldy. Häzirki wagtda zawodda ýaşlaryň bir näçesi zähmet çekýärler. Önümçilik kuwatlygy netijesinde bir güniň dowamynda 24.000 metr elektrik mis kabelleri öndürilýär. Maksatly gerçek hududy kärhana tarapyndan ulus kabel haryk nyşanly durly ölçegli elektrik mis kabelleriniň bir näçe görnüşleri öndürilýär. Kärhana ýokary hil elektrik mis kabelleri bilen häzirlikçe diňe içerki bazary üçin edýär. Kärhananyň hünärmenleri geljekde öz önümlerini daşary ýurtlara eksport etmege meýilleşdirýärler. Büyük hududy kärhananyň hünärmenleri döredip berýän mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadamyda, şeýle hem Arkadaly Gahrman terdarymyza hoşallyk sözlerini beýan edýärler.